Elhamdülillah ýetdik şu gürrüňe. Şu ýaňky Fezail-i Dewazzah Mahy Kameri diýip kitap ýazylypdyr. O tagarda her ýylda Gara çarşenbe diýip bergileri ki paýlanýar. Musulman dogan. Şuň hakyna biraz bir muhtasarrak gürrüň edesim gelýär. Awala Fezail-i Dewazzah Mahy Kameri muhterem musulman doganymyz zähmet çekip kitap ýazypdyr. Eý kaş ki şu kitaby muteber kitaplardan alan bolsady. Mütäessifana ulakan ýalňyşlyk adam ştada oklaýar. Adam ştada Sefi bisinde Pygamber aleyhisselamdan hadys getiripdir. O farsysyny ýazypdyr, arebisi men beşşereni bi huruji sefer beşşertuhu bil cenne. Pygamberden hadys getiripdir ki her kes haberi tamam şudan immah rabbe men dehat Beşaret-i behişt-a beumidem. Ýagny her kim safar aýy çykdy diýip aýtsa, Pygamber men şony jennet bilen buşlaýan diýipdir. Ine rekamada Mowzuat Ali Kary rahmetullahi aleý safeýe diwisto bisto penç. Eýni şu hadisi getirýär. We aýtýar ki diýär näme la asla lehu diýär. Şuň aslen bir bonýady ýok. Şu kep ýalandan bir pygambere nisbet berlen kep, şu kep dogry kep däl diýipdir. Bula bir gürrüň. Oşa bergede-de Inelekem Fezail Devaza Makameli de getirip-de muallifi şu metlebi seffiýi biste do biste sesinde Gara çarşenbe diýip bir sü metalpleri beýan etdi musulman dogan men şoňa hakyny aýdaýyn. Oşa bergede her ýylda paýlanyp barýar hem uly iliň arasynda paýlanýar. Hazreti Şeýh Muhammet Gaws O-da erebi at tutulanda Muhammet binni falan, ýa Muhammet Gaws binni falan binni falan, şuň enesi atasy kim ki biz şuny tanyýaýly, erebi ata şu forma aýdylýar. Şuň bonýady ýoklugyň şundan naňy alsaň bolýar. Der kitaby Jawahirul Hamis bu kimiň kitaby, kim ýazypdyr, kim bozupdyr, Hanefi mezhepde kuçikdirin etibar ýok. Onda şu öz kitabynda aýtýar ki her ýylda 320 müň däne sised bist hezar bela Inýär diýýär we hemmesi-de şu çarşenbe, safar aýyň ahyrky çarşenbe inýär we şol gün ýylyň bir gaty kyn günleri, şo taýdan türkmenler şoňa näme diýip aýtýar, gara çarşenbe diýip aýtýarlar we şu porym, şu porym näme etmeli bolýar, şuň hakynda namaz okyn bolýar diýipdir musulman dogan. Otam şuň üstünde muhtasar men bir gürrüň edeýin. Awal-awalda musulman dogan, belanyň nazyl bolmaklygy, belanyň inmekligi ne bir aýamyň repti bar, ne bir adama repti bar, ne çopanyň taýagyna, Ne gelniň aýagyna, ne palan gün sähetliginden, ne ýyldyz palan ýerliginden, ne şaňsyçy musulman dogan, belki belanyň inmekligine iki däne sebäp bar. O näme? Ýa imtihan şi, ýa bela şi. Imtihan bir adam imtihan bolýar, kelle ýagaty imtihany bolsun. Belalykda näme bolýar? Meniň bolup ýörşümden bolýar musulman dogan. Otam şo taýdan bolsa geleli Kurana. Aýa Kuran şu meseleni bize näme açyklapdyr? Ahadis Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şu meseleni bize näme açyklapdyr? Ine rekemde Kurana geleli. Sure-i Nisa aýy heftado no. Bardan okylan görnüşdädir. Sure-i Nisa aýy heftado no. Allah Teala açyklap aýdypdyr. Ma asabaka min hasana fe min Allah. Size eger bir gawlygy ki ýetýär, ol Allahnyň fazly, hakykatandan tamamy gawlykdyr. Eger Allah Teala adlyna salsa, maňa saňa hiç zat ýetmeli. Ma asabaka min hasanetin fe min Allah. Size her bir gawulygy ýetýär Allanyň fazlyndan. Wa ma asabaka min seýýe, seň başyňa bela gelýär, muşkilat gelýär, o nirden? Fe min nefsik diýipdir Allah Tagala. Öz bolup berşinden, Sapar aýdan diýen zady ýok. Çopanyň taýagyndan diýmäpdir, gelniň aýagyndan diýmäpdir, şaňsy-da diýmäpdir. Palan gün, palan gün bilmeýär, sähetde, ondan ne? Ýyldyz palan ýerde, ondan ne-de? Allah näme diýýär? Allah bolup berşinden diýýär musulman dogan. Hadysymyz nire boldy? Sure-i Nisa, aýy heftadyn o. Ondan soňra, şuň yz ýanyna hadys getirýär. Ve ma asabeke min seyye fe min nefsik diýýär. Seň başyňa bela gelýär, bolup bersinden. Eý, bidembikellezi iktisebtehu. Şu şo bir günä direkli geligli, ki sen şony kesip etdiň diýýär. Soňra Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem hadys getirýär ki her bir zady ki falan falan suratynda bolýar, illa bizembin. Şu günä direkli diýip Pygamberimiz. Şu aýdan, gündizden, safar aýdan ýa ýene bir zat diýen zady ýok musulman dogan. Ondan soňra gelýäs ýene-de Sure-i Şura. Aýeýe sisin bardan gözläň. Allah Kuranda aýdypdyr: "Ve ma asabakum min musibe" Ol bir kynçylyk size musibatdan ýetişýär. O nämeden? Fe bima kesebet eydikum öz elleriňiziň etýän işinden, ýagny. Ämallaňyzdan we ýa'fu an kesir. Allah Taala näme etýär? Köpüsini maaf etýär diýýär. Nälekem şonuň tefsirini getiripdir sahabe Tefsiri Teberi. Eý bima işteremtum minel athami beýnekum we beýnehu. Siz şu öz araňyzda jürm etdiňiz, günah etdiňiz. Şo sebäpden şu araň şu bela siziň başyňyza geligil diýýär. Osam şo taýdan barahym pitada Pygamber Huda sallallahu aleýhi we sellem ýaňky hadysyny getirýär ki her bir kim müşkillige düşýär, ara falan aýak samana Ýarylýar, bir damar gyrylýar. Haýsy bir kynçylyga düşýär, illa bizenbin, meger günä derkilip. We ma ýa'fu anhu ekser. Allanyň afw etýäni beter kän diýipdir musulman dogan. Onsoň şo taýdan görde, şu bir agyda ki safar aýda falan bolmaly, onda bela gelmeli, şu bir zat ki Kuranyň we Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemiň aýdan keplerini ters. Ondan sonra da palan gün nehes diýmekligiň özüniň üstünde gürrüň barda. Palan gün, palan gün nehes bolmaly, bir zat bolmaly. Ýok musulman dogan. Nuhusete eýýam indi aýrylypdyr küllen. Geçen zamanlarda bolsa bolamaly. Emma Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemiň berekedine nuhusete eýýam küllen aýrylypdyr diýýär. Ony kim aýtýar? Imam Rabbani rahmetullahi aleyh aýtýar. Allah men ýerini okyp bereýin. Emma oça baraýly Kurana. Sure Ýasin inelekem aýeýe hijde nuzeh bardy we wagty ki aňyrdan Mubelligany dini dini Allah gelýärler. Tebliğ etýärler, tebliğ etýärler, tebliğ etýärler. Bular haky kabul etmeýärler. Bulaň başyna bar ahim şu bolup ýörşlerine bir si belaýalar, muşkilatlar gelýär. Otam ýaňky kafirler, müşrikler gelip mu'min muhlis bir mubelligany diniň mukabylynda durup şuny aýtýarlar. Kalu aýtdylar, inna tetayyarna bikum. Biz size faly bet aldyk. Siziň gelmekligiňiz bilen biziň başymyza şu belalar geldi. Le illem tentehu, eger şu alyp barýan ýoluňyz el çekmeseňiz, lenerjumennekum, biz sizi daşlap öldüreris, we leyemessennekum minna azabun elim, bir gaty azap biz size, biziň tarapymyzdan size ýeter diýdiler diýýär. Eger şu alyp barýan el çekmeseňiz, o näme diýip? Inna tatayyarna bikum, biz size faly bet aldyk. Siziň gelmekligiňizden, siziň bolup berşiňizden, siziň şybykly nuhuse gadamlaryňyzdan, siziň aýagyňyzyň agyrlygyndan diýen ýaly türkmen dilde siziň biziň başymyza bela geldi diýip aýtýar. Olar näme diýýär? Kalu tairukum ma'akum. Aýn zukirtum, siziň betfalyňyz, siziň başyňyza gelýän muşkilatlaryň hemmesi näme? Siziň öz bolup berşiňizden diýýär. Tefsirinde bolýar, tefsirinde şeý diýip aýtýar. Kalu lahum aýtdylar diýýär. Ma bikumut taýru bina, walakinnekum kawmu ahlin ma'asilla we atam kad galabet aleýkum. Biziň biz tarapdan mala hem size bir betpaly zat gelmeýär. Bir kişi gelýän zat näme? Siz özüň ähli maasy günä etýärsiňiz. Şo günäleň nuhusaty size galyp gelip, şu bela näme edip dur diýýär. Siziň başyňyza gelip dur diýýär musulman dogan. Otam şo taýdan bolsa, şu agydaky şuny gelip-de barahym falan gün nehs diýmeklik Ýa palanyň nuhusatyndan, falan aýyň nuhusatyndan biziň başymyza bela gelýär diýmek üçin musulman dogan sap-sada agydy Kurany ters we Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň aýdan mübarek kepini ters. Ondan soňra geleýli, şuň üstünde gürrüň edeýli. Ki nuhusat aýam aýasy baham ýa ýokmy? Imam Rabbani rahmetullahi aleýh Mektube Diwisto Penjao Şişiň iň ahyrky belgesinde, ahyrynda, onda porside buden, Ki der her mahi erbab defteri evvel mektubi dibist penca şişte. Porside buden ki der her mahi erbab hadis eyyam menhi karar den ve hadisi ra derin nagl mi fermayen. Çe bayat yer? Palangun palangun etmeliler, palangun palan etmeliler. Hadis getirýärler, näme etmeli? Ondan Valid Fakir rahimehullah mi fermud ki Şeyh Abdullah ve Şeyh Rahmetullah ki az akabir muhaddisin buden ve der harameyn işan mulakkab be şeyheyn buden be tagribi be Hindustan amede buden. Mi fermuden ki an hadis der Kermani Şarih Buhari nagl kerdi, emma zeif est. Hadis sehih der bab el eyyamu eyyamullah vel ibadu ibadullah. Günä Allanyň gulleri, bende-de Allanyň bendeleri, başa bela gelmeýär, günden gelmeýär. Esli hadis şu hadis, şuny tutmaly diýipdir. Ve niz mi fermudan ki nuhusete eyyam be veladeti rahmeti alemin aleyhi ve ala alihi es-salatu ve teslimat zail geçdi. Eyyam-ı nehisat nisbet be umeme ma tekaddem bude ve emele fakir niz berhemin est. Ve hiç ruzi ra ber ruzi digar tercih nemidehd. Taanke terjihan aşara mälum kene. Bir juma bolýar, azat aý bolýar, şoňa meňzeş zatlar bolýar. Ol günüň bir has-has öz fazileti bar, oňa gürrüň ýok diýýär. Emma başga günler hemmesi Allanyň ýanynda desseň, bela geljek bolsa nämeden gelýär musulman dogan? Kuran şuny aýtýar, bolup berşimizden gelýär. Ýa imtihan diýýär. Resulullah sallam näme diýýär? Şi diýýär, bolup berşimden diýýär. Ineleke nuhusete eýýam diýen falan zat bir zat eke, ähli sünnet wal jemaatyň ulamalarynyň Takygyna musulman dogan şu külden bir gabyly kabul kep däl musulman dogan.